Salam hormatly tomoşaçylar. Meniň adym Ýazgelli. Men web dowlatber we şu kanalda sebep dowlatmenti türkmen diline ýönelik we düşünükli usulla öwretjek. Şu günkü videoda web dowlatberiň näme diýendigini we başlamak üçin näme öwrenmeligini birlikde öwreneriz. Gelin başlaýyn. Web dowlatber kim we näme diýär? Web dowlatber internetdäki saytlar we programmalary ýasaýan hünärmen. Siz her gün Instagram açýaňyz, Gmail bilen haty berýärsiňiz, belki online dukalardan hary satyn alýarsyňyz. Şu saytlaryň ählisini web dowlatber ýasady. Bir minut pikir edeliň. Şu gün näçe tapar telefonuňyzdan ýa-da kompýuteriňizden bir sayta girdiňiz. Ýerden hawara koýdyňyz, YouTube gördüňiz, belki bank programmagyny açdyňyz. Bularyň ählisi web dowlatber we programmistler tarapyndan ýasalan önüm hasaplanýar. Diýmek bu kär adamlaryň her gün ulan ýazatlar döredýän kär şonuň üçin hem dünýäde iň köp islenýän we gowal kazanç getirýän hünärlerden biri. Web development'te esasy 3 tane ogur bar. Gelin şolary düşündireýin. Birincisi frontend. Frontend sizin telefonuňyzda ýa-da kompýuteriňizde görýän zadyňyz, renkler, knopkalar, suratlar, ýazgylar. Bular ählisi frontend. Siz bir knopka basaňyzda owadan animasiýa bolýar. Bu hem frontend işi. İkincisi backend. Backend bolsa gözüňizde görünmeýän bölek. Siz Instagram'a giren wagtyňyz paroluňyz bardanýar. Surat ýükleríňizde serwere ýeberilýär. Bu ähli backend tarapyndan bolup geçýär. Ýagny maglumat bazasy, serwer howpsuzlygy, ulgamy bular backend tarapyndan döredilýär. Muny ýadyňyzda saklamak üçin restoran misaly. Restorana gireňizde ofisiant size gülüp garşy alýar, nahar getirýär, stol owadan öder. Bu frontend. Emma aşhanada aşpeziň naharyňyzy bişirýär. Siz onu görmeýärsiňiz. Bu backend. Üçüncüsü full stack developer. Full stack developer bolsa frontend hem backend ikisi hem ýerine getirip bilýän developer. Ýagny developer insana aýdylýar. Ýagny ol ähli saytlary ýököz ýasap bilýär. Indi iň möhüm sorak: nerden başlamaly we näme öwrenmeli? Birinciden HTML. HTML sahypanyň skeleti hasaplanýar. Ýagny guruluşy adam bedenini göz öňüne getiriň. Süňkler adamyň guruluşyny saklaýar. HTML hem şeýle sahypanyň esasy guruluşyny ýasaýar. Ýazgylar, suratlar, knopkalar bular HTML bilen ýasalýar. İkinciden CSS. HTML sahypasynyň guruluşyny ýasaýar welin ol renksiz we owadan näl bolýar. CSS bolsa şol sahypanyň owadalaşdyrýar, renk berýär, ýerleşdirýär, ölçüni keskitleýär. Eger HTML adam bedeni bolsa CSS eşikdir. Üçüncüden JavaScript. JavaScript sahypa jan berýär, herekete goşýar. Siz bir knopka basaňyzda menü